Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko'nun arasynda 10 ýyl ozaldygy tutulan dökün karhanasy üstünde dören dawany çözmek ugrundaky tagallalar dowam edýär. Belarus mediasy garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty bardaky jedelleri çözmek boýunça iki ýurduň eglisige gelendigini habar berdi. Emma Türkmen mediasy iki ýurduň prezidentleriniň duşşugy barada habar berip, bu dawany we hatda gowy habar bolan ýalasy gurulmalarını hem agdamady. Lewap welaýatynda gurulan Kali dökünleri kärhanasy 2017-nji ýylyň martynda iki ýurduň prezidentleriniň gatnaşmagynda ulanmagy berilende, Türkmenistanyň Hytaýa we Hindistana ýylda 1,2 million tonna dökün iýermegi nazarda tutýandygy habar berildi. Belarus lideri şunda bu kombinatyň ýylda 1,5 million tonna önüm öndürjegini we Berdimuhammedowyň özünden ýeni şunyň ýaly 2 zawod gurmagy haýyş edendigini aýdypdy. Garlyk kombinatynyň düýbi iki prezidentiň gatnaşmagynda 2009-njy ýylyň iýun aýynda tutuldy. Emma onuň ulanylmagy berilmegi bir näçedik ýyly tüýşdi. Taraplar bu giýjekmede bir-birini aýplady. Belta habar agentliginiň Belarusyň vitse-premieri Igor Lyashenko'nun Aşgabatda 11-nji oktýabrda jurnalistlere aýdan sözlerine salgylanyp ýazmagyna görä, garlyk kombinat üstündäki jedelleri çözmek üçin şu ýylyň aýagyny çelni ýol kartasy, ýürüti plan taýýar ediler. Taraplar bu karary iki ýurduň döwlet baş tutanlarynyň Türkmen paýtagtynda bolan duşşundan soňra geldi. Bu duşşukdan öň Aşgabatda iki ýurduň hökümetary toporlarynyň başlyklarynyň arasynda gepleşik geçirildi. Bize hökümetary toporlarynyň ýolbaşçylaryna garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatynda toplanan problemlaryň mümkin bolan çözükleri boýunça iş planyny işläp düzmek tawsyryldy diýip Lyashenko aýtdy. Garlyk kombinatynyň eýesi bolan Türkmen Hime döwlet konserni habarlardan ma'lum bolsuny görä, Potroçynyň bu kärhana boýunça öz üstüne alan işlerini dogry berjaý etmändigini aýdýar. Emma Belgorhimprom tatlamasy dogry tamamlanandygyny, emma iş buýrugynyň edilen iş üçin 150 million dollardan gowrak tölegini tölemändigini öňe sürýär. Yurt boyunça dowam edýän paýta ýygym möhümine büdjet işgärlerinden ýygym üçin pul ýygnalýar. Mary vilayatyna ýerleşen döwlet edara kärhanalaryna işgärlerden paýta ýygym üçin dilden görkezme esasyna her 10-15 günden bir gezek pul ýygnalýar. Bu maglumatyň jekmejekligini Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 14-nji oktýabrda habar berdi. Habarçynyň tasdiklamagyna görä vilayatyň çäginde ýerleşen her bir döwlet edara kärhanasy üçin Mary vilayatynyň häkimligi tarapyndan aýratynlykda kesgitlenen pul möçberi bar. Mysal üçin her bir mektep, her bir çağalar wagy aýratynlykda her 15 günden bir gezek 4000 manat möçberini, etrap hastahanalary 7000 manat möçberini, şäher we vilayat keselhanalaryň her bölümleri aýratynlykda 10.000 manat möçberini, gadypçünçilik edaralary hem 10.000 manat möçberini paýta ýygyma diýilip pul bermeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre agdalyan summaları her edaranyň başlyklary Mary vilayatynyň häkimligine tawşyrýar. Ýurt içinde habarçymyz Mary vilayatynyň Agsuw hemde tog üpçünçilik edaralaryna hem işgärlerden dilden görkezme esasyna paýta ýygym möhüm bilen baglylykda pul ýygnalýandygyny aýdýar. Mary vilayat Agsuw edarasynyň hemde Marynyň tog üpçünçilik edarasynyň ençeme işgäri Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde her bir işgärden paýta ýygym üçin hepdelik 100 manatdan pul ýygnalýandygyny aýtdylar. Azatlyk radiosy bu maglumatlary Mary vilayatynyň agdalyan döwlet edara kärhanalaryna tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Garaşylyk bayramyna Lewapdan Aşgabada mejburi urudulan büdjetçileriň çykdyjylary we beýleki harajatlary welaýatyň büdjet işgärlerine töledildi. 27 sentýabrda Aşgabada geçirilen Garaşylyk bayramynyň çägine urulan çärelere gatnaşmak üçin bir aý öňünden Lewap welaýatynyň paýtagty iş saparyna urudulan 5 töwregi büdjet işgäriniň ähli çykdyjylary welaýatyň ähli büdjet işgärleriniň hasabyndan tölenýär. Bu wakanyň jekmejekligini ýurt içindäki habarçymyz 14-nji oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 5 töwregi büdjet işgäri Garaşylyk bayramçylygy münasibetli paýtagtda geçirilen çäreleri mejburi gatnaşdyrylmak üçin awgustyň aýagyna Lewapdan Aşgabada uradyldy. Olara bir aýyň dowamyny Aşgabada bolan döwründe edilen çykdyjylaryň ählisi tutuş welaýatyň büdjet işgärlerine töledildi.
Olaryň ähli çykdyjylar üçin welaýatyň büdjet işgärleriniň tas ählisinden işgär başyna 20 manatdan pul alınıpdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä garaşdyrlyk bayramçylygy münasibetli welaýatda geçirilen at çapşygynyň ýeňijilerine berilen pul suýlaglary hem büdjet işgärlerinden ýygynalan pullaryň hasabyna gowuşuruldy. Lewap welaýatynda bolup geçýän wakalar barada habarlary çap edýän döwlet gödäwçiligindäki Türkmen Günnägöri gazetiniň 1-nji oktýabrda habar bermegine görä, Lewap welaýatynyň atçylyk sport toplumunda 28 sentýabrda garaşdyrlyk bayram münasibetli at çapşygy geçirildi. Habardan ma'lum bolşuny görä çapşygyň ýeňijisine 10.000 Amerikan dollary mösberine pul suýlagy gowuşuruldy. Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy at çapşygynyň ýeňijisine gowuşurulan pul suýlagynyň welaýatyň büdjet işgärlerinden ýygynalandygyny aýdýar. Lewap welaýatynyň ähli büdjet işgärlerinden at çapşykda goýulan pul bayraklar üçin her işgärden 50 manatdan pul ýygnapdyrlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy Lewap welaýatynyň çäginde ýerleşýän döwlet edara karhanalarının işgärlerinden dilden görkezme esasyna ýygynalan pullary boýunça Lewap welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.